Mara vilayetinin Bayramaly şäherinde yüzlerçe adam zähmet we pensiýa haklaryny şeýle hem döwlet kömek pullaryny naklaşdyryp bilmän kösenýär. Adamlar giýjesi bilen bankomatlaryň öňünde nowata durýarlar. Lewapda bolsa maliýe ýetmezçiliginiň arasynda ençeme edarada nalt puly ýygnamak işleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine berildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Bayramalynyň Türkmenbaşy we Halk banklarynyň işiginde adamlaryň uly nowatlary bar. Her bankyň öňündäki nowatlar 100 adamdan aşýar. Olardan 4de nowata durýarlar. Adamlar 40 gradusdan ýokary yssyk howada kölegi tapman bankyň içine goýberilmän daşynda bir-birlerine degişip gysylşyp durýarlar. Olar janlary ýanyp bir-birleri bilen sögüşýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Bayramaly habarçymyz 9-njy iýulda gürrüň berdi. Muňa garamazdan habarçy bankomatlardaky puluň nowata duran adamlaryň ýarsyna da ýetmeýändigine, şol sebäpli welaýatyň daşky etraplaryndan gelen ýaşaýjylaryň öýlerine gitmän giýje banklaryň golaýynda ýatýandygyny hem aýtdy. Bu adamlar ertir ýerden nowat başlanda öňräkde bolars diýýärler. Olar golaýda ýerleşen 12-nji mekdebiň ýa-da Miras, Mehriban ýaly dukanlaryň garagullarynyň ýanlarynda üýşüp giýjesini geçirýärler. Adamlaryň öz aýlyklaryny almagy aýdan aýa kynlaşýar diýip habarçy belledi. Marda ilat bankomatlardan öz aýlyk we pensiýa haklaryny şeýle hem kömek pullaryny naklaşdyryp bilmeýän mahaly dukanlaryň tas ählisinde bank kartlary arkaly söwda hem edip bolmaýar. Dukan eýelerine kartdan söwda edilmese jerime salynjakdygy duýdurylypdyr. Ýöne söwdagärler gelýän barlagçylara para berip nalt görnüşde söwda etmeklerini dowam etdirýärler diýip habarçy aýtdy. Beýleki tarapdan Azatlygyň Mardaky bir çeşmesi bolsa şu günler söwda nokotlary ýagny dukanlary we kafeleri ýapylan telekeçilere töleg terminallaryny ulanyň diýilip basyş edilýändigini habar berýär. Bank işgärleri telekeçilere terminallary ulanyň diýip adar berýärler. Olar terminallary ulanmadyk telekeçilerin terminallarynyň elinden alynjakdygyny duýdurýarlar. Ýöne telekeçilerde bu terminallary ulanmaga mümkinçilik ýok. Sebäbi olaryň muhat bilen perren owalarynyň urundaky ýoluň gyrasynda ýerleşen dukanlaryny we kafelerini mundan 2 aý ozal dolu ýapdylar. Olara munyň sebäpleri düşündirilmändir diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmämiz telekeçilere salgylanyp 9-njy iýulda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä uly ýoluň gyrasyndaky bu söwda nokudunda azyk dukanlarynyň, kafeleriň we uly ustahanalarynyň 50den gowragy ýerleşýär. Olar köplenç daşary ýurtlardan, şol sanda Eýrandan we Türkiýeden gelýän ýük uly sürüjilerine hyzmat edýärdi. Bu ýerdäki köp azyk dukanlarynyň azyk karetlary zaýa boldy. Adamlar işsiz otyr, olara kömek etmeň deregine çykdyjy etdirjek bolýarlar. Telekeçiler bank işgärlerinden biziň söwda nokudumuza hiç ýyly düşündürüşsiz 2 aý odal ýapyp gitdiler. Biz terminallary nirede işledel diýip soraýarlar. Olar bize bildirenok, bizde talap şeýle. Bolmasa terminallaryňyzy ýygyna tawşyryň diýýärler. Biz olara siz bize terminallary satdyňyz. Biz ýygyna tawşyrsak şol puly ýygyna berýäňizmi diýip sorasak, ýok diýip jogap berýärler diýip söwda nokudy ýapylan telekeçileriň biri çeşmämize gürrüň berdi. Azatlyk radiosu baydylanlar barada Mara vilayet we Bayramaly şäher häkimliklerinden agdalýan banklardan kommentari alyp bilmedi.